نعم ديا ومن يأخذ عن الرسل فليس من الأولياء عندهم إن أولون يعني يومين دينا پیغمبرلن alacak yani kim evliya misen pir misen men basımın tacı diyen düşünün yana näme diyen ahuncan bana ayet ayt diyen düşünün ahuncan bana hadis ayt diyen düşünün peygamber Allah näil ibadet edipdir bana şonu ayt diyen bana tarikat gerekken men şonu alıp ibadet edeceğim peygamber Allah bilen näil gatnaşıpdir şonu ayt men şonu alıp gatnaşacağım Peygamber Kur'an hadise näil amal edipdir men şoňa alyp amal etjek. Maňa şunu öwret. Ýöne sen ahun basymyň täji diýen. Sen hakyky pirmi? Sen men gözümün gowamjy diýen. Ýöne men Allah sen ibadet etişiň ýalyk etjek, men peýgamberiň edişi ýalyk etjek. Yetip bolýan peýgamberiň gylmyny yetip bolýan Kur'anma ina hadis Buhari, Muslim, Ebu Hanife, Malik, Şafii, İmam Ahmed'in kitaplary. Maňa şulardan öwret diýsen olar näme diýerler? Sen weli däl diýerler. Kur'aniyattan bil iç biş dol şun bilen ýöre. Hadisin hemmesini ýatla. Şun bilen ýöre sen pir däl. Pir boljak bolan, weli boljak bolan, şularyň hemmesini taşlap bir pire gol bermeli. Şunu bir pire gol bermeli. Keşke gol bereniň bilen olar şäklenýän bolsa, oň bilen şäklenen aklar. Gol beren soňra näme diýerler? Ölüyün diye, ölüyü uyandan öňünde bolşýalyk diye, inni sen niye murid, men öňümde şoňalyk bolsun diye. Murid pirin öňünde, ölüyü uyandan öňünde bolşýalyk bolmaly. Yani meni ölmäkem öldürýärler. Kör bolmakam kör etýärler. Ker bolmakam ker etýärler. Lal bolmakam lal etýärler. Ve soňam näme diýse edibermeli. Şo näme diýdi etmeli. Namaz okuma diýdi dem okumalla. O goýunyň iç goşuny gördüňden bu qıteden o kelläňe geýdänim o bazaryň agdynda oturdy baryp oturmaly. Näme üçin? Maňa pirim şey diýip buyurdy. Şundan mene şunu alap. فلا يكون وليا عندهم إلا من خرج عن طاعة الرسول. Yani olarda weli boljak bolan hukmani suratdan peýgamberiň taýgadyndan çykmaly. Soňra olanlar biz töhmet atamyda. Şunuňmy? Ol müşrikçiler ata babaçylar bize töhmet atýarlar. Şunuňmy? Bizi öldürse toslap biziň diýmeýän wagtlamy diýdirýärler. Emma bizde toslama ýok, alhamdulillah. Biz toslama mis bir warakan bir ýokan. Oňa alhamdulillah şu hakka düşünen günümizde talak berdik bilen galapdatlary. Birde ödem 3 talagyny berdik, ýygyny almagan bolanyň ol akydan o menheji. Şoň biziň aýtýan wagtlamy o kitaplarynda bar. Şunu kim ananmasa, ödem biziň näme edep bilen şu iň gowy sopylaň ýagdaýyny aýtýar. Şu biziň aýtýan wagtlamyz bara, dünýäde iň gowy sopy diýeniň akydasy şu. Şunu emma olaň düşünjesinde iň näme, biziň düşünjämizde iň erwedi, olaň düşünjesinde iň gowusyny aljak bolsaň, Ebul Mawahib kunyesi. Sopylaň bir kitaby bar. Ha? Şu kitabı yazan adamın kunyesi Ebul Mawahib. Adam näme? Abdülvehhab. Eş-Şe'rani. Ebul Mawahib. Abdülvehhab Eş-Şe'rani. Yazıcıyın adı. Kitabının adam näme? Tabakatul Evliya. Evliyalan tabakası. Evliyalan gatlığı. Teňli tanaňam, İskender'im näme adyna gelýär şu kitap. Şe'raniň kitabyna geldi diye. Näme şun Abdülvehhab diýip adyny aýdanlar. Ve Muhammed ibn Abdülvehhab'ın kakadı Abdülvehhab bolan üçin bular Vehhabi diýip ýamanladylar da özleriniň weliler barada maglumat alýan kitaplaryny ýazan adam Abdülvehhab. Onlara weliler kıssalaryny alýarlar ha. Biziň peýgamberden alınmaýan, peýgamberiň almany alýan adamymyň kakasynyň adı Abdülvehhab bolan üçin şular edilen näme ýigrenlerdiler. Ebul Mawahib Abdülvehhab Eş-Şe'rani Tabakatul Mukellifin. Evliya pirleriniň näme? Bolýar men aýtmaýyn näme etýänlerini. Şunu aýtmaýyn. Aýtsaňyz inanmaýaňyz. Şunu. Ha, ýok, garasyny aýdardan emmeter. İhsan ilahi zahir diýen näme rahimahullah Pakistanda bir molla bolan, alim bolan, sünni bolan. Saylan käbir kitabyny okanyna içindäki ýazylan wagtlara çytaman algap çykyp busyan eken. Şunuňmy? Öwep busyan eken. İmany bar adam olan kitabyny nakada aýdy bilmeýär. Şunuňmy? Olan awliya pirlen diýip getirýän wagtyn musulman agdan almany tonýar. Şunuňmy?
Emma olur yalan töhmet bilen bize hemme zat diýerler. Hatta näme mujaddid o dini tiýdilen. Dini täzelemegine, tawhidin täzelenmegine sebäp bolan Muhammad ibn Abdul Wahhab iblis diýerler, şeytan diýerler. Bu zatdan gorkmady, onu da biz näme olan şu kitabyna ýazylanlardy, ýani dilimiz alman tonýar. Şunumy? Kitabynyň ýazarjysy Ebul Mawahib, özüm Abdul Wahhab. Hakykatda Wahhabi diýilýän ol. Şunumy şu kitaby ýazan. Ýani olar näme etdiler? Şu at bilen hakyky alimy ýigrendiler. Näme Ebul Mawahib, Abdul Wahhab eş-Şa'rani ady kitabynyň adam Tabaqatul Awliya. Tabaqat al-Awliya, awliyalar gatlary. Getirýän zatlaryny näme? Mümkinler. Yani wasp edip bolanok, diline getirip bolanok, şunuňmy? Diline getirip bolanok, aýdyp bolanok kitapda ýazylýan zat. Weli diýilýän zatlar şeýtýan bolsa, onu näme diýeceğim bilen, onun weliler şeýtýan bolsa, onun ol Gavs diýdi, Kutup diýdi, o derejä ýetenler onun näme diýýär? Şunuňmy? Soň şeýin näme diýär? ولا يصير الولي الآن في عرف كثير من المتأخرين إلا من بني على قبره قبة أو مسجد أو أما المدفون الذي دفنه على السنة الذي لم يوضع على قبره شيء فهو عندهم ليس بولي ولو كان من أفضل الناس. وبدو وقت دورد نامه ولي والجقوة ينبر شرط وادية نامه hükmani surette gavurunun üstüne tümmök dikilen molmolliye, gümmez dikilen molmolliye. Emma kimde kim näme peygamberin sünnetine gömülen bolsa, sünnetine göre gömülen bolsa, üstüne gümmezler, tümmekler, mescitler gurulmadyk bolsa, şol adam dünýäň en gowy adam tam bolsa näme weli näme sayanaklar. ثم أيضا عندهم الولي له زي خاص بأن يلبس عمامة ويلبس ثوبا خاصا. وينا نام ولي ديليان نام nemeler var, modna eşikleri var, giymeli. Hükmanı hürtü weli diýilýäniň sellesi we giyýän eşigi beýleki adamlardan tapawutly bolmaly. Soňra weliler şu nemetýänler, sopup berilen sellelerden ünsörün ýerine nemetini arttyrýanlar. Şo näçe udyn mollukça şonuň ilminiň delili şo. Şunuňmy? Bulan bir garşly dur, bir ýeriniň sellesiniň ýerine bir garşy sallanýar, bir ýeriniň iki garşy sallanýar. Gonu şoň sallanýan zadyna seretde bu derejesi bunqadan uly diýär. Emma bizden ulan saylanana, bira bizim alimlerimiz kellesine selle de ya urak bednenen var. Yani şöyle alimler kan olanlar, alim ulan saylanana, alim ulan kesiyitlenana. Şunu emma olan näme belli bir geymer zady bolmaly, yani selleden we doğandan. يقول ابن القيم رحمه الله ليس لأولياء الله علامة يتميزون بها بل يكونون كسائر الناس ما يعرفون والرسول صلى الله عليه وسلم يقول. Yani İbn Qayyim rahimehullah näme diýär? Welilik derejesine ýeten adamyň näme? Beýleki adamlardan bir zat bilen tapawutlanmaly näme? Düzgün ýok. Weli diýilen adam edil beýleki adamlar, hatda üstü başı halyadı beýleki adamlardan pes bolup bilýär. Şoň şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Tirmizi'de gelýär sahih hadis. رب أشعث أغبر diye medfu'in bil bab law aqsama ala Allah la abarra. Belki de ka galatta diye näme hüccük saçlı bir näme üstü başam gaparak agbar medfu'in bil abwab bir ýeriň gapysyna barsa gedaý diýip gowuljokdur diye tanaljak gelir diye. Ene şonda da näme qasam içse diye Allah Taala näme qasamyny ýerine ýetirir diye. Al şoň galyk welidir diye. Rabb ash'ath näme bir saçly da hüccürak Agbar üstü başı todan hapa medfu'in bil abwab bir ýeriň gapysyna barsa bu dilek içime diýip gowulmaga mahmal ya tanabilmediler diye. Law aqsama ala Allah la abarra. Rabbim plandat etdip qasam etdi diye Allah şoň qasamyny ýerine ýetirir. Yani weli diýilýän şoň Allah. Weli diýilýäniň näme? Ýüpekden sellesi mahmallan doly düşünýärmi? Aşağı 1 santi ýumşak maçalka bolmaly. Oňalyk zat ýok, hukman gowurdajyk digirjek bu alyk zatlar İmeli, içmeli, on alaqat ya. Weli diýilýän adam. Weli sen alaq adam. İşläp ýör, ekinek ýer, dikinlik ýer, her kim öz ýagdaýyna görä. Näde bu weli boldy? Taqady bilen weli boldy. Allah we Rasul yaqin wal maqlub bilen näme weli boldy. Hadihi sifatu awliyaillah annahum la yuzhiruna anfusahum. Soňra awliya pirlen ýene bir sypatlar näme? Özüni aşkar edip görmeýärler. Men weli, men dilegestem dilegim kabul bol, on alaqat edip görmeýärler diýär. Bel yahrusuna alal ihtifa. Aytam zanet ýadyr bildirmejek bol.
gizliin boljak bolup, özlerini tanıtmajak bolup. Näme? Li ejli ihlas lillah azza ve celle. Desem näme? Allah Teala onda näme? İhlas talep etdiler diye, ihlas etdiler diye. İlen min sıfatil awliya, onda näme? Awliya bilen sıfat et-tawadu. Gownu pes bolmalaken. Wal ihtifa ve adamuz zuhur ve ilmunun yanında näme? Uzun näme? Goýruk gol we soğan ýalyk selleli bilen owadan doňa çykyp näme men çönäme çörekçiden çörekdiler we asmanyň beýdip beýdi oňalyk näme dip ýörmeler weli diýilýär nat bir gowny pes takwadar näme sada adam bolmaly ýöne näme gynan sagan bu zatlaň näme doly terezi näme ütgödi nüstaýda näme käbir zatlar näme gysgaçygan bolsa aýdaly. Adatda nasridatlara 3 taraf dedik. Mucize dedik, keramet dedik, istidraç dedik. Doğru değil mi? Mucize kim? Peygamberlerin etýänladi. Keramet näme? Hakyky ýanky sypatlar, jemlen takwadar musulmanlaryň etýänladi. Istidraç näme? Ýankylan adyny götürýän zady we porhan näme? Gijenlen etýänladi. Olaryň adatda nasridat gorkodyp bolýar. Şo gorkody bilen olaryň adatda nasr gorkody ýanlady. Keramet mi kerametler onu biljek bolsa ol adamdan hal ýagdaýyny Qur'an hadise gaýtaryp getirmeli. Qur'an hadise gawat gelse Qur'an hadisten çykmaýan bolsa olaň ýaşaýşy durmuşy onu olaň etýänlerine keramet diýär, ýoksa olaň etýänlerine zady goý diýär. Şunu şeytanyň amaly diýär. Soňra näme kerametin ýene bir şerti en ýekuna minel hayy, diri adamdan bolmaly. Bir takwadar öli adam näme ölenden soň gabryndan el çykdy. Şunumy? Kulağına salam berdi. Soňra näme senin namazda qap kösönüp berme sen boynundan namaz gaçdy. Kim 100 ýyl mundan ölüpdir. Ýok, diri adam bolmaly. Şunumy? Diri adam musab şumur adatda naşrat gorkosyň takwa bolsa Qur'an hadisden ýaşaýamda keramet diýip bilýär. Soňra ýene bir zat en ýekuna li haja. Yani bir adam haqiqi takwa adam bir eziyet çekýär, gyssanan ýa şoňaly halatda gorkosy näme keramet. Emma näme adamlar gelinmeýän size näme keramet gorkosy, uçup gorkosy ýa adam. Hajatam ýok. Şunu ýadamdan suwusyny ýörap gorkosy, eýlek belek ılgap gorkosy, o welidel ol şeytan. Şunumy? Hajat bolmaly şoňa. Musan düşmanyň eline düşdi, adetde ýa diredi bir ýerde. Rabbim kömek et, dilek etdi näme? Suwusyny ýörap geçdi. Ýa su oda zyňyly ýanmady. Şunumy? Şoňa alaqatlar gerek ýerinde näme? Ulanny. Soňra näme bolmaly? Diniň hökmüne garşy gelmeliler keramet diýilýär. Şunumy? Gorkodylan keramet diniň hökmüne dinin bir usul qadatyna garşy gelmeler. Ýanky näme hasasy bilen öldüren öli, ogryny öldüren näme öwliýa bara. Onky kerametde. Sen diniň hökmüne garşy gelsen, diniň hökmüne ogry öňe ogrylyk edilse näme edilýär? Ha? El kesilýär. Bu näme etdi? Öldürdi ýa bu kerametde. Ýöne hakykatdan hem şu hasasy bilen oturan ýerine zyňyp, olawada birini öldürüp bilýär. Yani zynnar akıtyp urup öldürüp bilýär. Şundan beýdide bolmaýar diýip düşünmäň, bolup bilýär. Yani oturan ýeriniň hasasyny zyňýa zıngan ýalagat ýa jynlara mäkidip urup öldürýärler ýa ogryny. Düşündiňmi? Gaýdyp ogurlama ýalagat ýalar. Ölenseň ogurlamaýar. Enne ýanky gorkodanda kerametmi? Kerametde sedin näme diniň näme şeriatyň hökmüne garşy geldi. Düşündikmi? Soňra ýene bir zat gelmeli, keramet gorkodmelidik weli dogry dämi? Keramatyň en afdaly näme? Keramatyň en afdaly tawhid. Şununmi? Haqiqi ilim. Şu alimler keramet gorkodan oga. Keramet hakikatda şolan gorkodyanlar. Şundami? Yani bir alim oturup dünýäň ýüzüne tawhid çağırýar. Dünýäň ýüzüne Allahyň birligine çağırýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölük giden sünnetlerini diýerdi. Bir topar adamyň näme çekmesiniň düýbüne düýün çöklerde ýatan näme düýün çökler çödüp Kur'an çykaryp şoňa näme amal etmeli, şoň näme amal etmeklige çağırýar. Ana şu keramet. Afzalul kerame. Keramatyň en afzal, en gowsy näme diýär ulamalar? Ilim diýär. Şunumy? Sebäpden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Men miras düşürlem hawa düşýän welilerdir diýmedi. Şunumy? Ya men miras düşürlem näme? O da zyňlybym ýanmaýan welilerdir diýmedi. Men miras düşürlem näme diýdi? El ulema warasatul enbiya diýdi. Şunumy? Men haqiqi miras düşürlem näme? Ulamalardyr diýdi. Peygamberden haqiqi miras düşürleri kimlerdir diýdi? Ulamalardyr diýdi. Muawiye radıyallahu anhu rivayet etýän hadisinde Allah birine hayır istese howada uçurar diýmedi. Allah birine hayır istese näme suda ýöredir diýmedi. Allah birine hayır istese näme diýdi? Dine uğradır diýdi. Dogry dämi?
Allah Teala da Kur'an'da näme dedi? Menden hakyky gorkanlar suda ýörýän weliler diýmedi. Menden hakyky gorkanlar kim dedi? İnnemâ yahşallaha min ibadihi el-ulemâ dedi. Hakyky gorkmaly derejede Allah'dan gorkanlar kimler dedi? Ulemalar dedi. Şunlukdamy? Ve näme ödem keramet gorkadyan weli diýen adam hukmany suratda näme? Takwa adam bolmaly. Kur'an hadisden ýörýän adam bolmaly. Haramdan wagtdan gaýtýan bolmaly. Nasatanna näme özü haramda keyip haram diýen bolmalylar. Şunuňmy? Oragyň günörtanyny näme sadaka berýän, sadakat kabulmy diýende näme beri bersin, kabuldur diýen bolmalylar. Şunuňmy? Günörtan oradasynda berilýän sadaka haram. Şunuňmy? Günörtany oradan günörtanyna sadaka bermek bolany. Ol iştekap bir gelip sorya, günörtanyň günlüğüň günörtanyny orada da bir sadaka berýär. Menime o orada sadaka bermek bolany, oradan sadaka agyzy beklemek diýdim bolyn. Anan man elimden tutup azada gitdi diye menne. Menem ýördüýdim dedim azadyň mollary bu derejede näme nadanlyk öýtmedim diye. Azada bardyk bu azadyň gapysynyň aldyna bir molla turan eken. Barıp plan aga diýdim diye. Goraban günörtanyna berilen sadaka kabulmy diýdim bolyn. Kabuldur diýdi. Gördüň däme o diýip diýdim de gaýtdy. Näme diýjek ondan soň? Goraban günörtanyna berilen sadaka haram bermek bolanok. Oradan günörtanynyň sadakasy tagam bermesizlik. Şunukdamy? Yani kerametli awliya pir boljak bol, hakyky ulama adam boljak bol, näme bolmaly? Takwa bolmaly. Kur'an hadisden ýöreýän bolmaly. Şunuňmy? Haram zatlara halal zatyň adam dakmalar. Şunuňmy? Tirege derman diýen moçeken bolýarlar. Şunuňmy? Ak goýunjuk diýen bolýarlar, doňuda wada. Şun dermanlyk bolsa bol, itin ýagan bolsa daday diýen bolýarlar. Bu zatlar ol kerametlik awliya pirlikde. Hakyky awliya pir takwadar adam näme? Gaýtam şuňalyk zatlar düzeltmeli. Şunuňmy? Dini başga diýmän, kafir diýmeli. Şunuňmy? Ak goýun diýmän, doňuz diýmeli. Derman diýmän, haram diýmeli. Çilibiň nasyň özü haramda, keyip haram diýmän. On manysy ýok, şoň özü haram diýmeli. Şuňalyk zatlar öwdünler bermeli. Ana şoňalyk bolsa hakyky ol alim takwa näme? Musulman molla adam bolýar. Näme molla diýmek näme? Molla diýmekligem näme? Ulamalar näme iki ihtilaf etdiler. Yani bir taraplar näme diýeni bilen, yani musulman, yani arab alimler näme? Molla sözi iki sözden gelip çykan ýa-da. Bir topara şundan ýa, bir topara şundan ýa. Bir topar näme diýen? Muallim bolanýar. Asly molla sözüniň asly muallim sözünden gelip çykan ýa-da. O tarap bilen näme bir wada dilleri öwrülmän. Muallim diýip bilmän näme? Molla diýdiler. Bir toparam näme diye asly näme mele'e sözünden gelip çykan ýa. Mele'e dol diýmek, ýani näme? Mele'e minel ilmi, ýani ilmden dolly. Näme? Muallim, molla ýani ilmden dolly. Şunuňmy? Tapadyk, ýani ilmden dol adam bolsun ýa muallim adam bolsun, şu molla diýilýän adam näme? Ors gelip koloniya edip hakyky alimler ölenden soň molla diňe at bolup gal. Hakyky molla diýilýän adamlar iň silahly adamlar bolmaly, iň awraýly adamlar bolmaly. Şo molla diýilýänden näme? Wasfy sypaty ýanky agdylan wasfda sypatda bolmaly. Kur'an hadise gelmeli. Ilmi bolmaly, halal saýmaly, haram saýmaly. Allah'ın birligine gelmeli. Şunun peygamber edenen bolsa ayyaşullamaz halanakda şu näme etmäýeliň diýmeliler. İlgun saýmaly halamaýanan bolsa peýgamberiň sünnetine awaz onu biz şunu etýäs diýmeli. Şunuňmy dinden çyk, ilden çykma bu nakıl batıl. Bu näme düzeltmeli mollalar. İlden çykany dinden çykma diýmeli. Şu zatlary öwretmeli mollalar. Çakır zawatlarda zatlarda teberek çykmalar. Şunuňmy günnagar şunaslaryny silemeler. Günnagar şunaslar kim bilýärmi? Ateistler, günnagar şunas diýilenler ateistler. Musulman ýurtlarynyň içinde näme küfri, şirki ýaratmak üçin gelýänler günnagar şunaslaryň şanyna 40 kulaklyk adamlar gaýnadylyp sadaka berip olan şanyna meçitlerde teberek çykartmalar, öl goran zatlanmaly aýtýar. Şunuňmy iki sana kesik mini ýup goly o haýdynamy, aýbaşynamy, nifasynamy, zina düşeginden turup gaýdanmy belli däl. Meçidin içine salypdylar, bir ýaşlam şolaň şanyna teberek çykyp otýar. Olaram näme? Meçitde ýaşlayan ýanyna türlü tutmaslarny. Meçidin agdyna da näme? Gadanna dograma gaýnap otýar. Şu mihmanyň şanyna näme? Sadaka berýärmişler, o ýaşlan teberek çykýarmy. Molla ýa olar molla däl. Şunuňmy?
Mollan hakikaten näme yani mollu diýmek biziň dilimiz alim diýmek, weli diýmek, takwadar diýmek, peýgamberin ornunda duran adamlar diýmek düşündiňmi? Şu hakykatlar näme ýokmany suratda bilinmeli we dinni agdalýan sözler, atlardyň söz atlar diniň her bir sözüniň näme hakykaty we sypaty we wasfy we ustadyny näme uzagran görmedik. Umumi Mevlamlardan ve soruyat vallahu teala a'la ve a'lam. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.